Resulullahyň zamanynda bolan bolsak, nagat näme derdim, näme derdim-da? Meger bu zamanda sogap kesilipdirmi? Belki şu zaman ibadet etmeli zaman. Belki şu seň ýaşap ýören zamanyň gaýrat etmeli zaman. Himmet etmeli zaman. Himmet diýenleri ýüregiň çogup, ýüregiň ýanyp, ýadamasyzlyk. Dünýäň muzahrafatyny göreňde diniňden sowymasyzlyk. Belki şu zaman Allany zikr etmeli zaman. Belki şu zaman hytmat etmeli zaman. Dogan dogandan habarsyz bolup barýar şu zamanda. Nämeden? Bu dinden daşlykdandyr da. Hemsaýa hemsaýadan habar ýok, ola tamam boldy ol. Hemsaýa hemsaýaň halyndan o tamam boldy, habarsyzlyk. Şäheriň içi düýp şeýle. Aýtdy gurbanlykda habar alynmaýar, başga wagt näme? Biz bu zaman dest bikar o dil biýar bolup, kalbyň bilen zikr etmeli zaman. Kalbyň bilen Allany ýada salyp, eliň işde bolup, ýüregiň Hudaýda bolmaly zaman şu zaman. Eý jawan dost. Bula ýamanlygyny aýdyp duka oňa hytmat edip oty. Agzyna gelen sögüp duka ol hyzmat edip oty. Emma şu mahal bir är heleýine ýa heleý ärine bu gat zähmetlerinden aýdýar-da, wezipäň diýýär, näme minnet edip otyň maňa diýýär. Yslamda ýokdur bu gürrüň, beý diýmeli däldir. Teşekkür etmeli. Aýdýanyňa dogry diýmeli, başaramak-da, bagyşla-da diýmeli, bir zat aýdmaly şoňa. Dogrudyr diýmeli, ýerine ýetirip teşekkür edip bilmeýän diýmeli. Inşallah haýyr doga ederin seň hakyňda diýmeli. Ýene aýdýan, bu gürrüňler hamana sen ýa bir gelin bu gürrüňleri eşidýär-de, pahyr öýüni dogrulajak bolýar. Ah, Hudaý kuwwat bersin, bir är hamana şu gürrüňi eşidip jany bilen dogrulajakdan, zenanasy dogrulanjekgäden-de, şu öňki gurulan terbiýesi bilen gitjekden dert şaý. Ýogsa bir är heleý, ýaňda aýdandyryn, bir är heleý ikisi-de narahat bolsa şu öýüň narahatysyna, şu gürrüňde eşitsele, elbetde öýe bereket geler.